Egerde düşman gerek bolsa, yigirenmäge zat gözleýän bolsak, men size aýdaýyn nämen yigirenmeligini. Eger düşman gerek bolsa, men düşmana aýdaýyn size musulman doganlar. Bizim düşmanymyz musulman doganlar şirk bolmaly. Batıl inançlar bolmaly. Bidgatlar bolmaly. Bizim düşmanymız we yigirenýän zadymyz, we yigirenmeli zadymyz. Arak bolmaly, zina bolmaly, paraxorçylyk bolmaly, yalançylyk we gep gıýbat bolmaly, töhmet bolmaly, narkotik önümler bolmaly. Yarım yalaňaç geyinmek bolmaly. Biz gurulasak, ay biz eýle türkmen, ay biz beýle türkmen, biz namusça we o türkmenler bady taryhda galyp barýar. Buň kununda da baýona az. Hani bizim öwünýän türkmen, hani bizim ol aýal gyýdlanmaz, han namus üçin ölen aýal gyýdlanmaz. Nirde? Ol kıssalarda gurrun bererler düşmana özüne elin düşmanın el degmesini pol dağdan özüne aşağı atan türkmen gyýdylar. Indi biz nähilek bolup börs? Hol özüni tenni satyp beren ahlaksyz we bozuk aýallar ýalakka yarım ýalaňaç geýip, geýnenem geçen internetde onam goýup ulyla şeýdip görkezip bör. Gurulasaň men türkmen, sen türkmen bolman kim bolsaň bolay. Eger bolşuň şu bolsa sen bir bigadyr, bir biderek adam, nadan adam sen. Biz şu zatlara üns çekmeli, musulmanlar şu zatlara karşı görüşmeli, şu zatlara karşı birek ünsümüz çekmeli, şu zatlar biz özümizden hem düşman bilmeli. Deýuslygy, binamuslygy özümizde düşman bilmeli we ýigrenji bilmeli. Agzalylyk bizim düşmanymyz bolmaly, agzalylyk agzybirlik däl. Biz bu mal agzalylygy özümizde ýol edinipdiris. Agzybirlik elimizden tutýarsa elimizden tersi bilen. Şol milletçilik edýän adam, tire paradlyk we welaýet paradlyk edýän adam, musulman doganlar özü düşünüp ýa-da düşünmän öz milletine we halkyna we ýurduna ziyan edýär. Düşman bir ýerik gelse näme edýär, bir halky bölýär. Şonu bölek buçak edýär, ullanmak şonu ýeňil bolsun diýip. Şol milletçilik edýän adam bir düşmanyň öz başga halka edýän işini edýär. Milletçilik etmeklik bilen özü bilsin ýa we bilmesin. Welaýetden, sen plandan, sen şundan ip bölýän adam bir halka düşmanyň etmeli işini özü edip berýär. Gowy düşünse özüni öz halkyny ýok edýär. Şoňa oýlanmaly musulmanlar. Hatda şul milletçilik we tire taýpy paradlyk köp zat elden gidýär. Çünki şu zadyň bary ýerine agzybirlik bolmaýar. Agzybirligiň bolmadyk ýerine agzybyr bolmaýan halklar elinden köp haýyrlar gidirýärler. Düşmanlarynyň eline oýunjak bolýar.